Gepleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum aderli dinleyijiler. Şugun 2016-njy ýylyň 6-njy dekabry, hepdäniň sişenbe güni. Habarlar gündöligi gepleşigimizi dinlemäge çagyrýarys. Owuly bilen günüň täzeliklerini dikkatiňize ýetirýäris. Olar bilen sizi men Merdan Sariýew tanışdyrýaryn. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Allasow Hudaýberdi Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları tarapyndan tutuk edildi. Mekan täşrif laqamy bilen esasan daşguzdaky ýagdaýlar barada maglumat taýýarlan Allasow geçen hepdäniň şenbe güni tutuk edildi. Şaýatlaryň gurrun bermegine görä 3-nji dekabr güni giýişlik polisiýa işgärleri 27 ýaşly Allasowyň öýüne kameraly gelip onu nasir istesini saklamakda aýplap könürgünjüň polisiýa idarasyna äkidipdirler. Allasow bilen birlikde onuň ejesi we aýaly hem tutuk edildi. Atlandyrylmasyzlygyny soran wakanyň şaýatlarynyň gurrun bermegine görä Hudaýberdi öýünde özüniň atýan bir näçe bukçunasyny saklaýan eken. Emma häzir Hudaýberde 11 kilogram nasy saklaýandygy barada aýplamanyň bildirilýändigi belli boldy. Waka şaýat bolanlar bu aýplamalaryň toslamadygyny, şeýle-de yerli polisiýa idarasyndaky bir çeşmäniň Hudaýberdini urup, gynap, bu aýplamany boyun aldyrandyklaryny mälim edendigini hem nyktap geçdiler. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň prezidenti Thomas Kent Hudaýberdi Allasowyň tutuk edilmeginiň hakyky sebäbini onuň jurnalistika işi bilen baglanşdyrýar. Yeri gelende bellesek, soňky döwürde Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylaryna basyşlar hasda güýçlendi. Russiýanyň Gazprom kärhanasy türkmen gazyny ýangadan satyn alyp başlamagy häzirlikçe gözüňde tutmaýandygyny aýtdy. Bu barada holdingiň ýol basasynyň orunbasary Valeri Golubyew mälim etdi. Jurnalistlaryň beren degişli soragyna ol häzirlikçe ýok diýip jogap berdi. Mundan öň Gazprom eksport kärhanasy şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap türkmen gazyny satyn almagy togtadýandygyny mälim edipdi. Russiýanyň maglumat howpsuzlygy boýunça täze doktrinasy hökümeti internetiň rus segmentini dolandyrmak boýunça milli ulgamy isläp düzmäge çagyrýar. Bu doktrina 6-njy dekabrda prezident Vladimir Putiniň oňa gol goýmagy bilen güýje girdi. Munyň netijesinde Putiniň hökümetiniň internetde çap edilen maglumatlary we onuň ulanyşyny çäklendirmeleri girizmeginiň mümkindigi baradaky howatyrlanmalar döredi. Teknologiýa läheňleri YouTube, Facebook, Twitter we Microsoft bilelikde işläp özleriniň sahypalarynda terroristik propagandasynyň ýaradylmagynyň öňüne aljakdyklaryny aýtdylar. Kampaniýalar umumy maglumatlar bazasyny döredip, bir sahypada aýrylan ekstremistik maglumatlaryň özleriniň beýleki web saytlarynda hem tizara öçürilmegine mümkinçilikleriň dörediljakdigini mälim etdiler. Islam döwleti topary sosial ulgamlaryň üstü bilen öz hatarlaryny täze söwüşijiler çekýärler. Günwatar ýurtlary sosial ulgamlarda çap edilýän ekstremistik mazmunly maglumatlaryň has köp aýrylmagy üçin tehnologiýa kampaniýalaryny çağırış etdiler. Umumy maglumatlar bazasy geljek ýyldan işläp başlar. Ukraina Ýewropa Birleşiginiň Russiýa bilen 9-njy dekabrda geçirilýän gaz gepleşiklerine gatnaşmaga taýýardygyny mälim etdi. Bu barada Ukrainanyň döwlet eýetçiligindäki Naftagaz kärhanasy özüniň Twitter hasabynda mälim etdi. Naftagazyň dolandyrjysy Andrey Kobolyew gepleşikleriň dowamynda indiki kış üçin gözüňde tutulýan gaz gowrumlary barada gurrun ediljekdigini aýtdy. Ol egerde Moskwa Kiýewiň öňe sürýän teklipleri bilen ilalaşdy, onda Ukrainanyň Russiýadan ýangadan gazy satyn alyp başlamagynyň mümkindigini hem sözüne goşdy. Russiýanyň Kremli basyp almagy şeýle-de Ukrainanyň gündogrundaky separatistlere goldamagy netijesinde dörän dartgynylyk sebäpli Kiýew eýen bir ýyl çemesi wagt bäri Rus gazyny almaýar. Ýewropa Birleşigi öz gaz harajatlarynyň üstün bir bölegini Russiýadan alýar. Bu gazyň aglaby bölegi hem Ukrainanyň üstünden geçýär.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde men Merdan Sariyev. Azatlyk radiosynyň habarçysy Allahy Hudaýberdi Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları tarapyndan tutsak edildi. Mekan täşrif laqamy bilen esasan da şowuzdaky ýagdaýlar barada maglumat taýýarlan Allahy geçen hepdäniň şenbe güni tutsak edildi. Şaýatlaryň gurrun bermegine görä 3-nji dekabr güni giýişlik polisiýa işgärleri 27 ýaşly Allahyň öýüne kamerala gelip onu nasir işlerini saklamakta ayıplap, könürüğüncün polisiya edarasyna akidipdirler. Allahy bilen birlikde onun ejesi ve aýaly hem tutsak edildi. Atlandyrylmasyzlygyny soran wakanyň şaýatlarynyň gurrun bermegine görä, Hudaýberdi öýünde özüniň atýan bir näçe bukça nasyny saklaýan eken. Emma häzir Hudaýberde 11 kilogram nasy saklaýandygy barada aýplamanyň bildirilýändigi belli boldy. Waka şaýat bolanlar bu aýplamalaryň toslamadygyny, şeýle-de yerli polisiýa edarasyndaky bir çeşmäniň Hudaýberdini urup, gynap, bu aýplamany boyun aldyrandyklaryny ma'lum edendigini hem nyktap geçdiler. Bu maglumaty, ýagny polisiýa işgärleriniň Hudaýberdini urup gynandygyny ýene bir çeşme tasdiklady. Allahy Hudaýberdi Azatlyk radiosy bilen oktyabr aýyndan bäri işlesip başlap, ol da şowuzdaky mejbur paxta kampaniýasy, azyk gytçylygy, aýlyklaryň ençeme wagtlap berilmän saklanýandygy barada maglumatlar taýýarlaýardy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň prezidenti Thomas Kent Hudaýberdi Allahyň tutsak edilmeginiň hakyky sebäbini onuň jurnalistika işi bilen baglanşdyrýar. Biz bu aýplamalar türkmen gullugyny semetmek we türkmen halkyny gorkutmak boýunça kampaniýanyň bir bölegi diýip hasap edýäris. Biziň habarçylarymyzy tutupdylar, üzüňelikde saklapdylar, urupdylar, sorag edipdiler, eden etdilikli tutsak edipdiler we bizde olaryň gynamalara sezibar edilendigini çak etmäge esas bar. Biz türkmen häkimetleriniň moňa jogapkärdigini hasap edýäris, diýip Thomas Kent aýtdy. Yeri gelende bellesek soňky döwürde Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylaryna basyşlar hasty güýçlendi. Azatlyk radiosynyň Balkanabaddaky habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýew geçen ýylyň iýulundan bäri tutuklukda saklanýar. Nepesguliýew neşe gaçakçylygy baradaky aýplamalar ýönkülip, ol 3 ýyl türme tutuklugyna hökm edilse-de, adam hukuklaryny goraýjy toparlar muny resmiýetlerin Nepesguliýewden jurnalistika işi üçin ar almak maksady bilen toslandyklaryny aýdarlar. Şeýle-de bir aýyň dowamynda Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa hem 3 geze hüjüm edilipdi. Açylowa munyň özüniň professional işi üçin edilýändigine ynanýandygyny aýtdy. Ýatlap geçdik 2006-njy ýylda Azatlyk radiosynyň habarçysy Oğul Sapar Muradow Türkmen türmesinde näwelli ýagdaýlarda ölüpdi. Türkmenistan adam hukuklaryny goraýjy halkara toporlar tarapyndan dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hökmünde häsiýetlendirilýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar günnelik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Täze ýyl bayramçylygyna az wagt galanna Aşgabatyň bazarlarynda azyk haritlarynyň bahalary gymmatlap başlady.
Bu gymmatlama ýurdun ähli welaýetdir şäherlerinde şeker, ýağ we un ýaly iň derur günnälik önümleriň gyçylygy dowam edip, soňky bir näçe aýyň dowamında olaryň bahasynyň telim etse ýokurlanan mahalyna gabat geldi. Häzirki wagtda paýtagtyň bazarlaryna süýji we köke ýaly konditer önümlerinden başga hoz, pisse, badam ýaly maňyz şänik önümleriniň bahasy hem bir hepde öňküsinden tas 2 hisse gymmatlady. Mysal üçin mundan ozal her kilogramy 10 manatdan satylan hoz häzir 20 manatdan. Käbir maňyz önümleri öň 8 manat bolsa inni 16 manatdan satylýar. Bu gymmatlama alma, armut, mandarin we apelsin ýaly miwe önümlerinde hem duýulýar. Mundan ozal 1 kilogram mandarinin bahasy 5 manat bolsa häzir ol 6 manat 80 teňeden satylýar. Ozal 4 manatdan satylan gyzyl almalar häzir 6 manada durýar. Azyk haritlarynyň bahasynyň ýokurlanmagy ýurtda döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärlere aýlyk haklarynyň wagtynda berilmeýän mahaly maşgala büdjetine hassa agram salýar diýip paýtagtlaryň käbirleri gurrun berýärler. Aýlyklar wagtynda berilmeýär. Täze ýyl bayramçylygy ýetip gelýär diýip azyk haritlary arzanlatmagyň deregine gaýtam gymmatladýarlar. Özümiz bu haritlary satyn alman iýmän oňýary ýöne 3 çağan bar. Olara mekdepde berilýän täze ýyl sowgady üçinem enatalardan pul ýygnaýarlar. Haritlar gymmatlady diýip sowgady üçinem 2 hisse köp pul töleýär. Oňa ýagdaýym ýok, çağamyň kemsinmegine meslemeýärin, karza batmaly boljak. Diýip 3 çağanyň ejesi 32 ýaşyndaky Aşgabatly meňli gurrun berdi. Şol bir wagtda soňky bir näçe ýylyň dowamında Lewap welaýetinde hem käbir azyk haritlarynyň bahasynyň gymmatlandygy habar berilýär. Azatlyk radiosynyň bu welaýetdäki habarçylarynyň aýtmagyna görä, bu gymmatlama esasan senat we konditer önümlerinde gözeýilýär. Mysal üçin Türkmenistanda öndürilen käbir süýjiler öň 9 manatdan satylan bolsa häzir 16 manada durýar. Şampun, gapgaç ýuwjy serişdeler hem öňküsinden 50-80% gymmatlady. Türkmen häkimetleri ýa-da resmi habar serişdeleri azyk haritlarynyň gymmatlamagy we onuň sebäpleri bilen baglanyşykly ilat köpçüligine hiç ýyly maglumat bermeýärler. Emma käbir söwdegärler bu gymmatlamanyň sebäbini daşary ýurtdan harit getirýän işewirler üçin pulu konvertasiýa etmek düzgünniň kynlaşýandy bilen düşünýärler. Daşary ýurtdan alýan haritlarymyz üçin manady dollary öwürip daşary ýurt kompaniýalaryny uradýarys. Häzirki wagtda bu düzgün kynlaşýar. Daşary ýurt bilen feudany diňe dollar bilen amalaşyryp bolýar. Dollarym diňe döwletde bar. Döwletim bu işi kynlaşdyrýar. Bir giden resminama talap edilýär. Bürokratik bökdünçlükler döredilýär. Diýip Türkmenawatly 40 ýaşlarynaky söwdeger Rüssem aýdýar. Häzirki wagtda ýurtda azyk haritlarynyň bahasynyň gymmatlamagy prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyklar bilen baglykda bazarlar we dukanlary azyk önümleri bilen bol üpçün etmek barada tawşyryk bermeginiň, şeýle-de azyk howpsuzlygyny üpçün etmek baradaky kanunyň täze görnüşiniň kabul edilmeginiň ýa-da gabat geldi. Emma 4 aýa golay wagt bäri ýurdun döwlete değişli dukanlarynda şeker we çygyt ýagyny satyn almakdaky bökdünçlikleriň we çäklendirmeleriň dowam edýändigi aýdylýar. Daşow welaýatynyň käbir ýaşaýjylary bu önümleri satyn almak üçin özleriniň onlarça gün öňünde nowata durýandyklaryny gurrun berdiler. Şol bir wagtda goňşy Owensanda Türkmenistanda öndürilen azyk haritlarynyň hususanda süýji kökü önümleriniň barha köp göze iýilýändigi barada habar berilýär. Bu barada Kabulla habarçymyz Şamerdan Guly Murady maglumat taýýarlady. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündeligi. Awganistanyň raýat üçinçilik ministri Mahmud Balyg Atamurat Mamnazar Akkine demir ýolunyň ulanşy berilmeginden soňra Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda söwda gatnaşygynyň artandygyny belledi. Akkine benderi we demir ýol arkaly daşalýan ýükleriň mukdary 2017-nji ýylda 1 milyon tonna we 2018-nji ýylda bolsa 3 milyon tonnadan aşar diýip minister umydwarlyk bildirdi. Awgan bazarlarynda türkmen önümleri hem köpeldi. Awganistanda köplenç türkmen ýanygy we sowuklandyrylan gazy we elektrik tugy sarf edilýär. Soňky günlerde Türkmenistanda öndürilen markaly böleki önümleri hem Awgan bazarlarynda göze iýilýär. Türkmen kökesi we süýjisi hallanyp alynýar. Şu baradaky reportaj bilen men Şaýmerdan Guly Murady sizi Kabuldan tanıştyrýaryn.
Türkmenistanda öndürülen dürli önümleri Awganistanda isleg artýar. Şu sebäpden Türkmenistanda öndürülen önümler Awgan bazarlarynda barha köpelýär. Paýtaxt Kabylyň azyk imi satylýan dukanlarynda hem Türkmenistanyň önümlerini görmek bolýar. Kabylyň Lomay haritler satylýan bazarynda dukandarlyk edýän Ahmet Türkmenistanyň önümlerini özüniň köp alyp satýanyny aýtdy. Dukandaray şähri Kabyl. Ma mi ajnasy Türkmenistana meýharim we mefreşim. Muhammed Nebi'nin aýdysýaça Türkmenistanyň önümleriniň hyly guwy. Türkmen önümleriniň Kabylda köp alyjysy bar. Halk gowy görüp alýar. Türkmenistani mawady iqtisady Kabyl pikar ki bihir ýerde bu tolu dukano kessa, hykaýfat Supermarketlerde hem Türkmenistanyň önümleri satylýar. Hacı Muhammed Ismail'in aýdyşyna göre bahasy hem ýagdaýly. O Türkmen önümleri Awganistana köp gelse ol iki ýurdun halky üçin hem iqtisady taýdan gowy bolar. Men Hacı Mehmet İsmail Altın Yıldız supermarketin eýesi bolýarym. Jady meýwende Kabylda. Hawa ba bizleri satýos, gaty gowy satylýar. Baha ýagdaýy gaty gowy. Merdimiň güýji ýetýär. Türkiýeden ýa Irandan ýa başga ýerden gelenler 15-20 kısımda gelýär da. Türkmenistanda näme önü besýänmese şeýle getirseler, ana o suratda gaty gowy bolar. Meýwe suwy eger hazır gelen suratynda gaty gowy satyljak. Bera Pakistan tajirleri gelipdir öz meýwe suwyny satmana. Türkmenistan özüm baran, gören, içip gören gaty gowy içimlikleri bar. Çünkü Türkmenistanyň hazır bir yerde önümine şu millet tanydy, gaty gowy önümleri bar. Hyly gowy, peýdale, şonuň üçin hem her önüm hem satylar. Türkmenistanyň önümleri dünýä standardına barabar. Türkmenistanda öndürülen kökeleriň we süýjüleriň köp satylýanyny Nejibulla gurunmerdi. Ben adım Nejibulla, Kabylda dukanlarmen. Çeklidi var, kulçesi var, bilir satýos, 200 kartan Antkydan diletýos, bilir berden mandaýdan bolsa malamyz ýok. Antkydan diletýos, çeklidi, kulçe we zatlaryny diletýos şeýle köp alınýar. Türkmenistanyň önümlerini özleriniň gowy görüp alýanyny Abdulgany aýdýar. Men adım Abdulgany. Hawa alýar, kulçesi var, süýjüti var. Türkmenistanyň esel diýip, Türkmenistandan diýse gowy diýip alýar, ýýär. Türkmen gurşan diýse has bir agza süýjü diýýär. Başga nemeden aljak bolamyz ýok. Süýjüsem ýaxşy, kulçesem gowy, mazadar. Hemem mosanan öz türkmeniň gurşan zady bolandan soň bördäki türkmenler onu halýardy. Türkmenistanyň diýdi näme zat bolsadam başga ýurdunkinden ýaxşy görýärler. Türkmeniň gurşan zady ol ata-weteniň ýene de mana başga zatlar hem gelse Türkmenistandan. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistan öz ak altynyň halkara bazarlaryndaky pozisiýalaryny puhtalandyrýanlygyny ýylan edýärkä, ýurdun paxta meýdanlarynda galan hasyl henizem çöplenýär we bu işe mejburi häkmet güýji çekilýär. Şu günler hususanda Daşoğuz vilayetinde paxtany esasan hakyna tutulan adamlaryň ýygýanlygyny yerli çeşmeler Adatlyk Radiosyna habar berýärler. Emma vilayetde sentýabrda başlanyp şu gün köwüneçenli dowam edýän paxta ýygyma çağalar hem çekilipdir. Daşoğuzly pensioner Ana daýda Adatlyk Radiosyna şeýle gurrun berdi. Ovalarda şu okuwçylary enatala mugallimden sorap 3 gün 5 gün alqalyp paxta ýygdyryp ýörler. Şolar ýaly boluwadyr. Daşoğuzly Ana daýdanyň sözlerine görä dürli ýaşlardaky çağalary şol sanda 3-nji 6-njy sınıflarda okuyan okuwçylary esasan olaryň öz maşgalalary kömegi üçin paxta ýygyma çekerler. Türkmenistanda mekdep okuwçylarynyň paxta ýygyma çekilmegi resmi taýdan gadagan edilen. Ilkinji gedek 2005-nji ýylda ýurdun öňkü prezidenti Sapar Murat Niýazowyň ýöriti permany bilen paxta ýygymda çağa däkmediniň ulanylmagy gadagan edilipdi, emma bu karar iş ýüzünde işlemendi. 2007-nji ýylda Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow hem mekdep okuwçylarynyň paxta ýygyma çekilmegine gadagançylyk girdi. Adatlyk Radiosynyň Daşoğuzdaky habarçylarynyň sözlerine görä paxta ýygymda gadagançylykly çağa däkmediniň ulanylmagy resmi taýdan guramalaşdyrylmaýan hem bolsa resmiler iş ýüzünde şeýle ýagdaýlaryň göremegine göz ýumýarlar. Bu ýagdaý Daşoğuzly Ana daýda hem tasdikleýär. Ol hususan mekdep resmileriniň okuwçylaryň paxta ýygmak üçin okuwdan galmagyna ruhsat berýänligini gurrun berdi. Jogap soranyna mugallimler berene oza uçver köri. Ha işte ýygdyraýyn ýere bolýar diýip ýygdyrardy.
Ya okuçulan okuna yatıran oklu. Pata oğrarlayan vaqtı bolanak. Azatlyk radiosynyň Daşoğuz welaýatyndaky çeşmeleri şu gün kuniyatan paxty ýygmaga döwlet edaralarynyň işgärleriniň mejbur edilýänligini, olaryň hem özlerine derek adam tutup her günne 30 manat töleg bilen olary ekin meýdanlaryna uğradýanlygyny habar berýärler. Şeýle-de studentlaryň da özlerine derek adam tutup paxty ýygdyrmaly bolýanlygy barada habar berilýär. Regionyň gowşan maglumatlary görä şoňlar paxty ýygmak boýunça işler ruhy bilen we Türkmenbaşy etraplarynda has gyzgalanly alınıp barylýar. Yerli ýaşaýjylar da şowdyň paxty planyny dolmanlygyny aýdýarlar. Türkmenistan paxty planynyň tutuş ýurt boýunça doly berjay edilenligini 21 oktýabrda elan edipdi. Türkmen ýolbaşçylary daýhanlaryň döwlet harmanlaryna 1.050.000 tonna paxtany tapşyranlygyny aýdypdy. Hazyryň agdalan möçberi tutuş ýurt boýunça 545.000 hektar ýere ekilipdir. Şondan 140.000 hektar ýeri Daşoğuz welaýatyna degişli. Şol birakda Türkmenistanyň Liwap we Mary welaýatlarynda döwletiň kärendeçileriň tapşyran hasyly üçin doly hasaplaşmanlygy hem habar berilýär. Türkmenistan dünýä derejesinde paxta çyýgmalyny eksport edýän esasy ýurtlaryň arasynda 9-njy ýerde durýar. Türkmen paxtasy Orsiýada, Hytaýa, Günorta Koreýa, Türkiýe, Beýik Britaniýa we ýene birnäçe ýurda eksport edilýär. Soňky ýylyň dowamında IKEA, Adidas, H&M ýaly dünýäniň iri halkara sowda brendleriniň ençemesi Türkmenistanda paxta ýygymda mejburi iş güýjüniň ulanylmagy dowam etdirilse, Türkmen paxtasyndan özleriniň ýüz öwürjekdigini duýdurupdylar. Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz doly gizlilikde saklanır. Osmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistanda, hususan da ýurdun çetki owadyr etraplarynda ýollaryň yaramazlygy, olary ýeterlik derejede üns berilmeýänligi barada Azatlyk radiosyna wagtal maglumatlar gelip gowşýar. Daşoğuz welaýatynyň Görögli etrawynyň Magtumly daýhan birleşiginden 50 ýaşly kärendeçi Selwin ýazdaýdy. Öz owasyndaky ýollaryň ýagdaýy barada Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylywa gurrun berdi. Men Daşoğuz welaýatynyň Görögli etrawynyň Magtumly halkynyň ýaşaýjysy. Bize şu köçelerine ködeniyat, näçe millerden bäri ardam etdik. Bolýa dik dilleri hiç ýyly netije çykanak. Köçelerini erbet. Owaňyz ulymy näçerek köçeden durýar? Owamyz 3 köçeden ibarat, ulu köçe. Şu 3 köçäniň 3-ü hem yaramaz ýagdaýdamy? Ho, 3-de yaramaz ýagdaýda. Hiç ýyly maşinler ýöre bilenaklar. Gyş ýagşy onda maşinler durup galy bermeli. Tomsaýlary tozan bolýar, gyşda lay bolýar. Owaňyzda mektep barmy? Mektep, sadyk hemmedi bar. Näşe gyşyna tomsaýna şu mektep atýan çağalar, mektep okuwçylary nähili kynçylyk çekýärler şu ýaganda, ýa bolmasa ýaganda garda. Nolu boylary birinji klaslar eneleri, atalary, öýleri ýertgaýdýarlar. Beýlekler hem näme? Mektepde geýjek petenkelerini, sumkona salylar ýolda geýjeklerini geýip mektebe barıp şeýle çalışýarlar da petenkelerini. Nolu boylary birinji klaslara gutarjakda en atalaryň öýleri alyp gaýdýarlar. Şol sebäpli. Ardam edip gördük diýdiňiz, netije bermedi diýdiňiz. Owa ýaşaýjylar näme köpetdiler şu ýol meselesi bilen? Ýol meselesi üçin arşynlyga da hatda häkimlige de çykyp gördük. Hiç ýyly netije bolmady. Didilenek. Owa bir täze berilen pasyolkalarmy näçerek ýyldan bäri şu ýagdaý dowam edip gelýär? Owa täze berilen pasyolokdan 10 ýyldan orak şeýle ýagdaýa çykylýar. Diňeşel bir durşuna durmaýar, haçanamada bir çagyl düşelen, bir gum dökülen wagty boldy köçelere. Geçen ýyl döküldi, tegiletdiler, çäwe kelip düşediler de toprak oňutny daşa kelip düşejek diýip gitdiler. Geçen ýyl düşelmedi ýöne. Owa ýollarynyň yaramazlygy, owa ýaşaýjylarynyň awtologlaryna da deper ýetirýärmi? Ýetirýär. Maşin ýeňil maşinler çykylanaklar. Wet beranlar göreňä. Bir maşinler çykan ýene şo ýumak üçin bir görügi da bir gün gerek. Owalarda akaryaplarymyz akka diýdiňiz. Owalaryň köpür ýagdaýlaryna nähelerine şu ýollaryň ugrunda ýerleşen köpürler barmy? Köpürler bar, gowy. Erbetde täze uruldym gowy. Ýön köne köpürlerim täzelendi.
şu ýollarymyz düzeldi, bizim arkaýyn ýaşadyk çağalaram bir arkaýyn mektebe barıp gaýtsalar, biz hoşal bolardyk. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. 5-nji dekabrda Orsiýet bilen Hataý Birleşen Milletler Guramasynyň Hawpsuzlyk Geňeşinde Gülmatar döwletleri tarapyndan öňe sürülen rezolýusiýanyň taslamasyna veto goýdular. Bu taslamada Siriýanyň Aleppo şäherine barýan ataşyklara 7 gün ara bermek gözüňünde tutulýardy. Orsiýet taslamany reddetmegi bu çäre jeňçilere öz toparlaryny täzeden düzmäge mümkinçilik berer diýip delillendirdi. Şeýle-de Orsiýetiň aýtmagyna görä Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan bu orda ädilen her bir ädim Washington bilen Moskwanyň arasynda üstümizdäki hepde planlaşdyrylan gepleşiklerden soňra bolmaly. 2011-nji ýylda Siriýa konflikti başlaly bäri Orsiýet Hawpsuzlyk Geňeşiniň bu ýurt baradäki 6 rezolýusiýasyna veto girdi. Hataý hem bu çäreleri 5 gerek böwetledi. Orsiýetiň Birleşen Milletler Guramasynyň näkilçisi Vitaliy Churkin jeňçiler bular ýaly ara kesmeleri, ok ýara toplamak we öz pozisiýalaryny güýçlendirmek üçin ulanýarlar. Bu parahat ilatyň çekýän ejir azabyny ýaramallaşdyrar diýdi. Şu gün Orsiýetiň daşary işler ministeri Sergey Lavrov opozisiýon güýçleriň Aleppodan çekilmegi boýunça Moskwanyň Washington bilen gepleşiklere başlajakdygyny bildirdi. Bu gepleşikler Orsiýet tarapdan goldarýan Siriýa güýçleriniň gozgolagçylaryň kontrollerini etraplary gaýtaryp almakda noýabryň ortalaryndan bäri gazanan saldamly üstünliklerinden soňra bolýar. Jeňçileriň gündogar Aleppodan çekilmegi üçin anyk ýol we wagt çägi barada alalaşylar. Bu ýollar we wagt çägi bellenin badyna asaçyklary besetmek alalaşygy güýje girip biler diýip Lavrov aýtdy. Birleşen Milletler Guramasyna Çorkeýin Hawpsuzlyk Geňeşiniň çäreleri gepleşiklere pursat bermek üçin ýyla süýşürilmeli diýdi. Ýöne Amerikan resmileri ýyla çekilmek barada görnüp duran alalaşyk ýok diýerler. Sebäbi gozgolaňçy güýçler Aleppony terk etmek baradaky çağırşlary reddetdiler. Amerikanyň Birleşen Milletler Guramasynyňky elçisiniň ornmasary Michel Sisson geňeşe şeýle diýdi. Bu guru bahana biz gepleşiklerde üstünlük kazanyp bilmedik. Sebäbi Orsiýet ünsüni Alepponyň parahat ilatyna kömek etmäge dälle harby kazananlaryny gorap saklamaga gönükdirýär. Biz Orsiýetiň bizi olardan hiç çaçan geljege meňzemeýän egilişige garaşdyryp Hawpsuzlyk Geňeşine baglap goýmagyna ýol bermez. Sisson ataşyklary besetmek rezolýusiýasyna goýulan veto Aleppodaky büyügüne erkekler, ayallar we çağalar üçin ölüm hökmü diýdi. Birleşen Milletler Guramasy Alepponyň gozgolagçylaryň elindäki dürli etraplaryna gabawda galan adamlaryň sanyny 200 000-den gowrak diýip çaklaýar. Olar azyk we beýleki kömekleriň ýetmezçiliginden ezir çekýärler. Gadarly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi jemleýäris. Sazly ara kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosunyň tolkunlarynda galyň.